Men adım Murat. Yıllar boyu erwede işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediginden habarda geçti. Adamlar hakkını aytmanımda da ömrüm töwrüne pişiklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmedi. Arkamda tonulap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqallandığını bilmeyer. Yöne bun Qakamın yağatınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zat gurşayan şol rahmet kapydy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýörümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Toba Kişin hakikalmasın mende, razı bol menden. Men toba ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Kardeş, iyiliğine seyret. Çekil o yerden, çekil. Sen satıcıyını duyma, men arabanı alıp kaçayım. Satıcı uğurlup arabasını görmeyen kaçıp gider. Dinle, satıcı idimizden yetaysa arabanı taşlap kaçkın bolya mı? Bolya, sen onu alad etme. Çekil, çekil diyen. Näme üçin jogap beren ok? Oglum nerelerde gezip ýördiň? Agam salamu aleykum. Ejem jogap beren ok. Men öýe bar gaýdaýyn. Wah ebivim, ejem jogap beren ok dip gamgyn görnýäňmi? Egilikmi bir zat boldumy? Ýok agam ýok. Saňa daýdaýyn şenmegini mergellere sağçylyk etmekçi. Şonu ýadymdan çykarma gori. Tawçylygy diýämi? Ya Men düşünmedim. Yorgun tükkençi dermanhanan kaptarına mı ya da karşısına? Karşısında oğlum, karşısında. Şo yerde jalvarım tükkeler mi? Oğlum, yorgun dükkiyenem bir cal verdik. Va, dur, arabam, getir arabamı. Ece. Ece. Ece nereden? Allah canlarım bular nere gittiler ki? Süreyadayda? Abedin bunt soğanadan çıkıyor. Bunu kaçan bildiniz? Tedirikti.
Bir näsatlyň bardygyny duýdum. Özüm barladyny sen ýanyna geldim gyzym. Dogry edipdiňiz. Ýörüň ilki barlardan geçireýin. Siziň bäri geleniňiz Murat bilýärmi? Ýok, aýtmadım. Biňjak bolmasyn diýdim. Sen maňa hiç zat aýtma bolmy gyzym? Bolýa, ýörüň. Soňky gedek tutsak edilende 4 ýyl boldy. Hudaýa şükür, ahir soň oglum azatlyga çykýar. İnşallah soňy bolsunna. İnşallah. Ömrüniň köpüsini tutsaklykda geçirdi. Hemme zat şo meýwel araban alyp gaçan güni başlandy. Sen o wagt çağadyň. Ýöne ýadyňa düşendir şo waka. Getir arabamı, getir! Terekti baydım, ayaklarını dövür! Dur diye! O neresi ölümün meğersinden gaýtdy. Dellaň sat, 3 aýlap dünýäni nüýman etdi. Bolsa da ähli zat düzelli. O gutully weli. Şükür et, şo wakada sen ýok ekeniň. Ýoksam senem abedin bile bilelikde tutsakhana guradardylar. Dogrusyny aýtsam şo gün ýanyna bir dosta bar eken o. Ýöne kimdigini anyk aýtmady. Bolýala, wahy näme üçin geldime? Nämeler gurrun berýän Murat? Senden bir zat taýyş etjek. Men seni ilmi tama öz oglum ýaly görýärdim. Soňky wagtlarda sen hakda gowy atlar köp estildi. Eşdişime görä toba gelipsiň. Inni düýüp götür başga biri bolupsyň. Hiç düşünüp bilemek. Ýöne abedin tutsakhana girip çykansam araňyz bozuldy. Seniň iň gowy dostudyň oglum. Senden haýşym. Şu gün oglum geler welin sen oňa göz gulak bolsana. Oň ýagdaýyna sen düşünersiň. Allahyň razylygy üçin tutoň elinden balam. Çıkar onu şo batgalykdan. Özüň şo belalarda nädip daşdyryp bilen bolsaň, abedinem daşlaşdyrjak bol jan balam. Haýş edýän. Dinleň, heniz howsala düşere zat ýok. Ýöne sizde dünük keseleň döreme mümkin. İlki ultrasesden geçirsek gowy bolardy. Ondan aljak netijemize görä keseli takyklamak üçin biopsiýa ýurdurmagymyz mümkin. Maňa düşündiňizmi? Meni Murat göräýmesin gyzym. Men barlaga baraýyn. Sen onu saklagyn. Men bärdeligim bilmesin. Şonsuzdan bir topar derdi var neresen. Merwe, guruluşmaya biraz wagtyň barmy? Bolýa. Meýwe satýan arabaçy bilen baglanyşykly waka dahylymyň bardygyny hatda ejemen bilen okdy. Abedinden köp sorak etdiler. Urdular. O şonu da adım aýtmady. Satmady meni. Satmady Merwe. Ýöne men onu sattım. Iň ýakyn dostum tutsakhana ýeke goý berdim. Näme bilegiden bolsaň gowurt diýäňmi? Merwe, şoň şol işi biletdik. Belki men üçin näler, ýöne menem oň bilen bilelikde tutsakhana giren bolsam, abedin üçin ýeňil boldy. Oğurluğun esas sebäpkäri mendim. Ýöne çykan o şeýle bir üýtgäpdir bolyn, bütünli ýoldan çykypdyr.
İçinde nämeler baştan geçirenini bilemok. Gaýdyp oňla gürleşmedik. Hiç kime de gurrun vermeýändir. Şu wagt men oň ýanyna bolan bolsam, kynçylyk bilelikde aňsat baştan geçirerdik. Men oň ýanyna bolmalym. Yer garşylamaga gitmekçimin. Bilemok. Şunça ýyldan soň oňuňdan haýsy ýüzüm bilen çykjagym bilemok. Men köp adamyň günäsini gazandym. Anyna aýmaga iň köp wujdanymy sızladan Abidin molly. Ýüzüň talyp görnýärli saglykmy? Gowla hiç zat bolana. Şeýle bola bolsun. Arman intek toý tutsam wagtda ýoksam ýeke torardım. Allah men tensiz goýma bolsun. Allah can. Sen bular ilmi tama bahtiyar edewir. Menini gideyin. Dinläniň üçin sag bol Merwe, görüşýänçä. Allah can özüň maňa kömek et. Türeýe daýda Mene gelmersiň öýtüpdim. Nesip bolsa häzir çykýa. Abidin seni göreni gaty begente gerek. belki Tutsawhana gireniniň bir peýda degendir tähirne. Nepi degen morsun nahirne ey Allah. Türeýe daýda tuttuğanada oturmagyň bir haýry bolarmy? Näme üçin bolmasyn oglum? Allah üstlese hayır işlerde şer diýen işiňizde de hayır edip biler balam. Bilip bolmaz onu. Abidin erkin geden bolsa adama hoop etmek bir ýana. Belki de bir ýeriniň janyna kasd ederdi. Ana çıkan ya Allah. Oğlum. Ýagdaýlar nähil balam? Inni abatmen, özüm näli eje? Ferit sen garşylama kim gelipdir? Gözüň aýdyň Abidin. Diýmek garşylamaga çykypsyň da. Seretap bol adyň garalanaýmasyn. Oğlum, näme bolýar saňa? Bu näme gahary? Hemme zat gowaja. Dostumyň belki işi bardyr, saklamaly onu, ýör gideli. Ýör. Ýaňy çykan üçin biraz gaharly görnýär balam. Sen onuň öýkelem oglum bolýarmy? Bor öýkelemen. Tutsoglukdan çykan soň esgerlikden gaçyp ber diýip gün gullugy gurdarlar öýtüpdim. Şeýle bolan hassa bolan kişi bolup ertireçeli purujalym da eje. Gaýdyp meni aňsat tap bilmezler. Orun tapyp öýüň ýalňyş talgysyndan berdim. Bir gidip polisiýa bu öýde ýaşaýalym aýtmasalar meselesi çykmaz. Aýralyk kyn bolup gidip gelsen gowur da oglum. Haçan açenli gaçyp berjek. Ýok eje, men şu ýagdaýym gowy. Eje sen öýe gir, men häzir barýam. Oglum, Eje barsana öýe girsene. Size hormat bolsun daýdajan. Oho, dostum, gözüň aýdyn. Näme gerek? Eýsem tutsaw hanada kimi dost bolupdyga? Gözüň aýdyn diýmek gadaganmy? Köne hasap ketipler gözden geçirsek nähil bolar? Sedat, bergin beren. Azatlyga şu gün çykdym. Biraz diňji malaýyn azar verme. 4 ýyl geçdi. Ýene näme garaşýan? Çıkan desime öýt atyp hasaplaşar niýdin? Ine de çykdyň. Näme çek bolsaň basym ragatda berin hasaplaş. Pul gerek. 4 ýylyň içinde göterimler köpelli. Ýöne men gaharym gelmesin. Aýyp bolar dostum, aýyp bolar. Men näme etdim kem? Eje on dosaýa. Abidin bolsa ýüzüme dösereden ok. Tawurly gul duru şahat bolar. El çekme. Yaraňy tuğdu wasýa diýme.
Yönetenim çağanın kıyın ýagdaýda ýalňyr goýupsyň. Kim bolsa gahar ederdi. Barda ejesiniň aýdyşýal elinden tut. Yüreğinde adaga almasın. Sen üstünde on günahı var. Sağ olun. Ece? Ece sen nerede boldun? Men seni gözledim, öýde bardın, tapmadım ha. Wagt bir işim bar oglum, näme saglykmy? Merwany ýatda ajaktym. Olar şermegini bir de garaşýarlar. Menden alat etdim ha. Alat etme oglum, men gowula. Sen alat etip oturma. Ýene görüşýänçek. Ey Allah can. Maňa halyň harap diýen bolmadylar. Ir bilen Muratyň ýanyna baryp çykýanlygyny aýtdym oglum. Taňry ýalkadyn bary işin taşlap seni garşylamaga geldi. Allah razy bolsunna. O waň içinde hemmeler oňuruny etýärler. Öňler adamlar onu görüp ýollaryny ütgetýärdiler. Inni tövbe edenden soň geçmişde kime nähil diýan ýetiren bolsa, hemmesi bilen ýeke razylaşýarmyş. Siz öňler gatyw dostsyňyz oglum. Häzirem birikseňiz, bir-biriňize gollap berseňiz nähil gowurdy. Murat özüm saplamagyň ýolunu tapdy. Belki senem... Ece, Murat elmidami özünü halat etmen ýolunu bilýändir, Ece. Men daşaryp çykjak, Murat gerilenjek. Aha, ýaşlyň peşdeti bärik gonyp duraw. Durla sen ganatlaň nerede? Men wujdanymyň adagyny çekýän. Sen bir beýdimesene. Näme meni özüme goňýandyryny diýänmi? Çağadym näçekde, gorkdum. Menim çağadım Murat. Menim gorkdum. Ýöne sen satmadym. Näme bolsa da meni ýeke goýmaz. Öz boyuna alsa jezasy az bolar diýip ýeke sözüm aýtmadym. Şu ýaşymda da sen hakda pikir etdim. Sen näme etdiň? Şu wagt kynýaly demiňem çykarmadyň, bilýäň sen şonu. Menem köp işlere bulaşdym. Onunay, meňem senin tapawdym ýok. Beýdip özüň meň bilen deňeşdirme. Tutsukhanada başdan geçirelemediň özüm bilýär. Nämeler geçirdin? Aýt da, menim bileýin ne? Näme de günahym bolsa ýuwjak bolaýyn. Ýene näme boldy? On sen aýt dostum. Sende näme bar? Sedat, bergin bererin, gysap durma. Öý meselesini ejeň bilen maslahatlaşdyňmy? Wah qadyrdanym, näme? Ejeň oý satmaga razy bolmadymy? Seňe diýäniň näme? Aýber ony. Aýber diýen taňa. Aýber. Berde näme bolýar? Bedediň. Abedin, bedet. Ýekece günüň galdy. Ýekece bir gün. Ýekece günüň. Bil goý. Ýekece günüň. Näme bolýar? Kim bu kezzap? Sedat, näme bolmuş? Sen goşulma. Mene ýam goşuldum. Biz köýne dost ahyry. Bir meselem bar bolsa aýt, çäredin tapaly. Sen maňa dost dälsin. Ikimiz dost bolamyz üçin men tutsakhana girmeli boldum. Indi hemme zat tordy, düşünýärmi? Menden daşda dur. Tutsahanada nämeleri başdan geçireniň bilemok. Ýöne hiç hurda wujdan azabyny çekmek ýaly agyr däldir. Şeýlemi? Ýören meň bilen. Men nire getirdim? Ani tur diye. Tur. Şun gaşak bolsun şeýlemi? Menem şeýle pikir edipdim. Men urup bilmerdim. Müdür urmakka dagan neydi? Sen näme diýäň? Ýöreni. Ýöre. Men nirä gidiýäňiz? Gurläňe puşman eder. Goýberin meni.
Anı göreli. Müdürün ahiretini geçler mi ki? Tom her gün akşam urulum. Yatmayalım için, oyanmalım için, naharı kutormalım için, içindekilerle futbol oynamızda pökkü gösterelim için. Her gece şu yerde beni ağır cevir çektim. Ağaymasılar deyip yüzme vurmadılar. Müdüreye başa verini aytdım, bundan beter olur deyip korkuldular. Aydaryalı hiç kim yok mu di? Yoldaşının birini aydıp bilmedin mi? Tusoxanada her gece urlayan vaktim men dostum abatlıkta dey. Kim aytmağın masakat veredim. Beni kim dinledin? Bu yağdaydan son insan hiç il acınım duymuyor. Kini hiç geçe nokta. Ben o yere varımda bir biyguna çağırdım. 2 yıldan son dünyanı yığrenk başladım. Ecemden başa hemmesini. Ecemden başa hemmesini. Abidin, men uzdan adamı düşünürecek olma. Bana ertek okuma. Men şu yaşımda her gece alap çekerken. Sen niye dedin? Ece, O bala. şu eyi satalla. Näme? Näme diýdiň oglum? Satallı ya, pul gerek, iş öğretecek Ece. Oglum. Men köp kynçylyk gördüm. Sen öýüň bolsun diýip şu taýyn satmadım. Wah, sen böýden başga hiç zadyň ýoga. Maňa öý gerek gel balam. Men köçede ýaşabam bilerin. Ýöne sen alataň etip öý satmana ýol berme. Men ençe yıllap ýoluňa garadym. Inni könenliklerini taşlap alam. Şol işlere yine baş koşak bolsaň gowsy gulluga gidäý oglum. Bolmanyna da bu dert belalardan ataşrak durursun da. Allahça, can berýänem, alýanam sensiň. Dert berýänem sensiň, dermanyny berýänem sensiň. Haýyrsyz ömürde saňa sygynýan ýa Rabbim. Sen Murat bilen efe eýe bolsaň, men barlygymyň ýoklugymyň näme tapawudy bar? Abidin derarly wujdanymyň azabyny çekýän. Wagtyň geçmegi oçuňlaşypdyr. Indi näde düzeltjegimi bilemok. Sen gaty görme, sen hem kelläň agyr diýen. Aýdýanyň näme Murat? Yer bolýa günüňiň haýyrly bolsun. Sen kim haýyrly boldun? Murat. Tawçylyga gelmekçi bolýaňy da. Hawa? Onu ýa-da tüýsürsek bolmamyka? Näme? Mesele ýa-da çykdymy? Mergo. Bir zada bolýa aýtsana, näme boldy? Ýokla alat etme. Şu urruňy ýatdan çykar. Sen öňüňi garaşýas. Ejeňe hiç zat aýtma bolýarmy? Her kirdem? Oho, Hudaýa şükür. Senem görmek bar ekeni, o näme diýdiňiz? Oglum, şuň seni görmedim, kıyamet koparmyka diýip gaty gorkdum. Mene görüp begenerim kaňy diýdim. Mene seni biraz akylrak öýdýädim. Aýtany, näme iş bar?
Üýtgeçik zat ýok. Aslynda hazırkyrdan men ýanyňyza baryp biraz sorajakdym. Derkirden men bir dostum bar. Abedin niýeler. Tosolukdan ýaňy çykdy. Ýa bir bilenim dagwalaşypdyr. Näme sebäp bildigini bilemok. Aýtmady. Ýöne ol Abedine haýwat atdy. Ine dostumyň salygy şu ýerde. Ine. Men öz işgärinde uğraşsaňyz meseleni anyklasalar diýýänne. Tawşyryk bir jaý edilermi diýirim. Ýeri adyny hememişem Abedin. Abedin sert. Oğlum men haýwat atanyň adyny soraýan. Sedat diýdi, atasynyň adyny bilemok. Bolýa. Ertir erden işe baryp dostum işlerini gözaýlar. Belki bir zat taparm. Dagwalny serkirdem. Allah razy bolsun. Allah maksat muradyňy ýetirsin. Amin. Ýetirsinne. Ýöne ýetiren her bir murady sen käbir men demesin. Görüşýänçe. Hakatynyň adili duldy. Oňa da urançysa. Dinleyen. Alo. Alo. Kedim yaramadı diýen. Kim ol? Bilemok. Sen jaňa garaşýarmydyň? Bir jaň etmeli welin. Sanki sert bir rüzgarda uçacakmış gibi duruyor. Ben de bıraktığı ilk izlenim bu olmuştu. Yani... Alo. Melek daýda bu men. Salam. Habar barmy gyzym? Lukman ýaňja anygyny aýtdy. O ketel takyklamak üçin biopsiýa hükman gerek diýär. Ertir elteňiz meseleni çözeriz. Melek daýda ertir gelmeliňiz. Hawa bararyn. Erden görüşmek nesip bolsa. Giýjaň rahat bolsun. Giýjaňyz rahat bolsun. Evet. Ne oldu? Karanlıktan mı korktun sen ha? Marat, Hawaja. Hayvan eti istiyorum. Hayvan eti. sağçylyga gidemizde ýüzügem alyp gidersiňmi? Ene görürsiň, asymme ýüzü uzatmakak bolýar diýer. Bilmedim de. Sen näle adap etsen? Çocuklar her zaman birine hep takılırlar. Onu alyp gidel oglum, ýanymyzda bolsun. Hawa, şenbe unu gelmekçi bolýarlarmy? Düşünmedimle. Murat, oň başyrda şenbe unu gelýärler dämi? Hawa kakajan. Onsoň näme diýsekek Merwe? Ay bilemok, ay özüň. Uy, gyýdym. Onu äýil sen bilmeseň bolmada, onu näme üçin gelýär olar? Ey Allah, bu işe terede. Bu tüýs Muradyň edäjek işi de. Öňdenem halyňyzy geň görýärdim men. Gel. Serkirdem. Abedin sertiň resmi namalaryny seretdik. Sedat aty hiç kim görkezdilenok. Onu wagt tapyňda öýde bile urlasyň. Aslynda şu wagt gitmem gerek. Näme üçin? Näme gaçyp barýarmy? Şeýlem kädiýän serkirdem. Abedin eskerlikden açyp Yer berdi. onsoň? Harap bölümden gürleşdik. Ertir özlegi boýunça barmaly eken. Ýalňyşmasam, salgysyny ters serip durýan. Buyruk nämedir serkirdem? Şun biopsiýa geçiriljek. Netip bolsa goň netijalar, netip bolsa öğrenme laýmaýar eken. Ha gelýär. Şunu Lukman eltip berermi? Bolýar.
hoş geldiňiz. Giydim öýköleme, Muratyň giderine garaşdym. Birden soraýsa yalan sözlemezlik üçin bir topar bahana tapmar boldum. Ay daýmaly keniňizde gorkul zat ýok ahry. Netijede bulam operasiýaň bir görnüşi. Geregi ýoklugydyň. Hemmesi gowy geçdi, bir derek yere alata goýdum bolar. Sağçylykdan emelisi var, başga zatdanam. Ýok. Iň gowy şydyr balam. Ýörhan gideli. Abidin? Abidin? Yene geldiňmi? Sen maňa näçe gahar etseň ediber, hakyň bardyr. Soňra çenli hakyň bardyr. Ýöne kowsoňam, ursoňam, meni bagyşlaýançaň ýeriňden galmak niýetim ýok. Sen ýene işe çekiläme diýip saňa haýwat atan adamy polisiýa gurrun berdim. Tanayan bir polisiýa işgäri bar, sag bolsun, iş ula gyzyklandy, salagyňa berdim. Düşünmek üçin öldürgelerler. Näme etdiň? Näme etdiň diýän? Ula adamlar saňa haýwat atdylar ha. Oğlum näme bolýar? Ece, öýe gir. Murat, bu Ece. senmi oğlum? Ece, öýe gir diýän. Oğlum? Ece, daşaryk çykma. Olar näme gaçyp barýarlar? Abidin sizmi? Awa men Ayakkabıny geňde biz bilen bölmek dersiňiz. Hary bölmesine garaşýarlar. Yürüm. Oğlum sen nire? Bolya yürüm. Ani? Murat, näme boldy bala? Sürüýä daýda. Hemmesini men unakar. Abidini kömek etsinler diýip polisiýa gittim. Ýalňyşmasam oglum gullukdan gaçýarmyşyn. Her işin bir haýry bardyr. Sen düşünmediň öýdän. Polisiýa ogluňa gitdi. Abidin 15 aýlap indi gelmez, gulluga gider. Onçadan diňe Hudaý biler. Polisiýaň gelmeginiň hem oglumy äkitmeginiň hem elbetde bir sebäbi bardyr. Belki haýyrlysy bolsun oglum. Oglum men gaharym getirme. Bir zat aýda. Murat saňa haýwat atýarlar diýip aýtdy. Burada aýtsaň ähli işiň bitdigi. Eger öýüňe diýenler öýdän bolsaň, on geregi ýok. Şonsa mertir ýydan harby bölme bar malaten. Murat ýalňyş düşünipdir. Maňa hiç kim haýwat atmady. Hiç kime de şikaýet edemok. Herkirdem. Men teden burada taýyş edip bilerinmi? Oglum, on taýyp etsene, on taýyp ede ahyryn. Menim senin burada taýyş edeýin de ýekece edek. Bilýäňmi näme? Başlyklarym senden az taýyş edýärler. Olagat. Onu häziriň özüne tapşyrmaly men. Ýöne şunça haýyş edeniň üçin öýe gaýtmana ruhsat berýän. Şun ýoly ýeke çykaýmasyn. Çykaýsa görgünüňi. Bolýar herkirdem. Aýdyşyňyz ýaly bor. Belki şeýle bolsun. Ýogsa da men bir zat soraýynla. Düýün akşam merwan keýpi ýokdy. Näme sen bir zat diýdiň maňa? Ýok, men sizden şüphelendim. Bir zat boldum, gaýtdym. Bir zat gaharlanaýdym, gaýdydım.
Üstesine ecemgin keyfi yoktu. Be, durup näme bolýar bulara? Tawçuluk meselesi var da, şonu alyp diýendir, ýoksa näme bolsun? Hany gel oglum, ýola çyksaň ýanynda Hökman Murat bolsun, düşündiňmi? Bar senem, sag bolun serkerden. Sen saat näçe dafta ödeminiýäň? Näme üçin olaň adyny aýtmadyň, Abidin? Gummol, tawul başymdan gördüm kömeňi. Öňümden çykan bolup ähli zady hada bulaşdyrdyň. Galydymdan, eşdiňmi? Galýan. Merekdaýda beýle çalyp turmaly ekeniňde, salym ýatyp diňjiňi almalyňyz. Yok gıydım. Gidin, öýümde diňjim alarmaly. Ola şeýle ölüň ýaňja tekinni aýyrdylar da. Sen biňjal bolmasana balam, men ýagdaýym gowa. Men ýoklum bileýseler bizinkiler alata galar. Biopsiýaň netije haçan belli bolarka. Bir küçün gerek bolar, ýönemin tezleşdirjek bolar. Gıydym. Hiç kimin nowatyn alyp günäsine galmaly bolýar. Ýok, alat etme. Sag bol gıydym. Allah senden razı bolsun. Allah sen öz penasyna aman saklasın. Ayşe, men şu taýyp barıp gelýänçem ýerime göz gulak bolsana. Sag bol. Melekdaýda, Gıydym. bolmanda öýçen uradaýyn. Ýogsam ýüregim ýynjalmaz. Wah gıydym. Öýkölemäň bolýan hattaganaň töweregini men näme diýsem şolan bolýar. Sana eýimden galýmedimmi, eşitmedimmi? Bir gede galyp näçe ýyl bäri azabyny çekýän. Bärde näme işin bar? Näme bu adamy görseň yaralanyňa derman bolýarmy? Janymyň ýanyna mahaly bu ýere gelip yaralanma duýdupya. Şu yaralar döreden adamy unutmalyk üçin. Şunu çeli saklandım. Ýöne bir gün geler. Ähli edildiň hatasyny ýeke-ýeke torar. Olar henidem görüşýär. Olar näme etjek bolýarlar? Men näle? Abidin, Meni günüme koy. Taklacak odan şova taklama lekeningde, häzir däl. Sana näme gerek? Men ýadyňa düşdümmi? Ýatlamak zerurmy? Howlukma özüm ýatla daýar. Ey, sen sap bol. Eger etmesem näme bor? Ey Allah, bu ne diýelmi ki? Merve? Beşikde bärde näme işleýän? Men bir hasan öýüni uratdym da ýylyma hasahana barýadym. O biziň köçämizde ýaşaýarmy? Kim ol? Sen oň pikirini etmesene, saňa näme gerek? Bolýa, görüşürüz. Tedat, dursana, dur, öňü tügürleşeli. Gürleşer, salat etme. Sen polisiýa näme işin bar ha? Bir salı verdin, aýt diýen. Bir derek gürleme, belli zat yok. Ona polisiýada näme işin bar? Bu näme? Kulluğa gidiyen. 2 saatdan harap ölme armak için yola düşmekçi. Sen meňle oýna diýenmi? Kumar oýundan galan namus borjun var. Berersiň o pullary, üstesine de göterimleri bilen. Düşündiňmi? Ertireçeli elme yapıllar sanap berersin, yoksa öň açar merersin. Bu iş çözmeyen kulluğa gidici olayma, asla pikrem etme. Sedat,
Tustoxanam gödөгçti. Nazmin ýanynda näme üçin bardyň? Sen meni izarladyňmy? Bir derek gürleme. Haçanan mer oňla görşe. Onu sana bilmek okman näl? Ýene bilesin gelse bolýa aýda aýar. O haramzady men tutsoda kanmağa gelen pulun ýarty elimden alardy. Häzir bolsa men on pulny elinden alýan. Ýakma bişersin, gadymy düşersin diýerlerde. Eň son huynum, düşünüklimi? Eň son huynum. Hoş geldin oğlum. Yer näýil boldy? 2 saatdan awtobusym bilmeli eje. Ne siwedir? Her işin bir hayır vardır oğlum. Beter eje. Ýöne şowur gep gaýtalap berdim. Bu ýaşda gulluga gidýär. Emma düzeltmeli bir topar işlem bar. Sen bolsa entegem hayır diýip berdim. Eje, ýalbarýar, şu öýü sataly. Eger maňa düşünýän bolsaň sataly eje. Häzir satmasak ertir elimizden gider düşünäýsene. Näme düşündiğini aýt. Behwitlisi bolsa razy bolaryň. Ayak diýereseňem hiç zata garamadan sen üçin satmal men bu öýü. Hanenni aýt oglum, pul nämeňe gerek boldy? Yine senmi? Näçe gerek boljakdygyny bilemok. Bu ýol pully aýrypdym. Bu ücümette galanlaryna da kömek eder. Eni sen sadaka vermeye başladın mı? Şey edip adamlarım inandırýanmy? Pullar aldy men gülüme goý. Sen sebäpli gulluga gidýär. Kumarly oýuna utduran oglanma da ertireçeli öý satyp pulny vermesem işim görjek diýdi. Haýsyny düzelt biljek, haýsyny? Eje, biňjal bolma. Bu tustoxana gitmedimden bolan waka. Eje, Dinle. Her işin öz hayır var eken. Gulluga gitdi, ol adamdan halas bol. Gelýän çaňym hudaý bardyr. Han oglum bordy balam, ýör hani. Ýör men seni ugradyň. Ýör eger oglum. sana bir zat deseler näme eje? Alat etme. Men onu ýaka goýman. Sen näle gep düşünmeýän adam? Näýdiň o gurlaýan ha? Men ýokam şu öý aýaň tekäme düşündiňmi? Düşünemok. Men sana ýagşylyk etjek bolýan. Benim näde eden bolýan? Eliň aýyrda oturup adam ýaly urlar. Çekmesem näme, aýyrmasam näme? Çağa bolma bedin. Otur diýen sana. Oglum, balam. Oğlum, Herkerde bile urlaşdym. Lokmanyň kepilnamasy bar bolsa, haruy ölüm bilen kynçylyk ýüze çykmaz diýdi. Barýar kaç ödürt meseleni. Allah razy bolsun. Sana da artykma çyk boldy oglum. Onu hemen götürýär daýdy. Ujdan adamynyň taplandan başga hiç zat gerek dälmäň. Sen näme ujdan azabyny çekýän? Bu ýaşda senli garaşman öňrek gulluga gitmeli. Murat, döwlet jaýlar ýatyrylypdyr. Eger sen tanışlygyň bar bolsa öýüň resmi namalary bilen gyzyklanyp bilermiň oglum? Ýöne abedin eşdeýmesin. Bilmedim näme üçin o sana ýalňyş düşünýär. Öýü satjak bolýanmy? Ýöne gyzyklanaýdym, nesip etirdi. Allah olsun etsinne, häzir etsinne başga çykylgy öramok. Sürýä daýda, ýagdaýyň goýmy? Gowy. Alet etme oglum. Ýagdaýyň gowa däl. Eger seňiz hastana gelipsiňiz, bir barlygdan geçiräýeli. Yok oglum, men gowy oglum. Oglum, Geçti bolsun. Ha oğlum. eliň agyrýam oglum. ýok eje. Ýör öýe gidelim. Gideli balam, gideli. Ine gördüňmi oglum? Muňa bir haýyrly tarapy bardyr balam. Eje ýalbarýan. Şu söz gaýtarap durmasana. Hani gulluga gidip o haramazlardan diýjekdim ha. Näme boldy? Gulluga gitmege belede dursun. Üstüne elimem döwüldi. Çağırış hatyma mallym, ýola çykan bolsam bu wagt eýem gullukda bolardym. Hani niýdim haýry? Ýene de howlukma çykarar çykarýan. Haýry görmek aňsat bolsa, hemmeki şoňa ýetjek boldy. Sabyrly bola jan balam. Elbetde Hudaýyň emir etjegi bardyr. 812-nji belgili ýüklew garşyndan gelýän ýolagçy Aýdýan bilen. Gidýär gyýdym. Allah senden razy bolsun balam.
Sağ ol. Merwe, bu näme boldy? Sorunu. İdilýänçe İstanbuldan Uran şäher ara gatnaýan ýolagçy awtobus ýoldan çykypdy. Oň Urana bir sagatam geçmendir. Bu men minmel awtobusmy? Elim dögülmedik bolsa men şu ýerde bolmaly. İşlere gowy bulaşdy. Soňram Allahyň öýde desinne. Amin. Hawa şepagy diýýärdi. İş wagty gutardy. Öýe gaýtsaňyz meni uguratyp bilerim. Bolýar. Onu garaş meni häzir gelýär. Merwe. Sorajak dämi? Näme? Meňem şonu biledim gelýär. 2 gündür ýüdüň salyp. Hiç de adam aýdan ok seret, eger sağçylyk meselesi bolsa soň oýaýaly. Oňa hiç ýerde halwady ýok. Bolýar şurun goýarlar. Eretde, öýdüm bilýär. Ýöne bek belli. Gelemizde ýüdügüm alyp geler. Eger hakyň bolýar diýýär, şo wagt ýüdügi dakar. Şondan soň öýd ýarymdan saryňy saklap bilmersiň. Aýdyşyň ýaly bol. Murat? Ha, gurgunmuň? Baňa garaşýan. Hawa. 2 sagatdan bäri şu taýda dur. Näme üçin çaň etmediň? Näme bileýin? Binjalga etim gelmedi. Wagtyň bolsa biraz gurlaş bilersmi? Bolýa gurlaşaly. Ýogdum bu ýagdaýynda erteri çykmardyň sen. Derdiň näme? Men başlaýyn diýsem meseleň nämedir bilemok. Näme meseleni aslynda ha sen hakda. Murat. Men barada näme pikir edýäniňi bilýän. Belki maňa gaharlanýarsyň. Belki ýigrenýärsiň. Ýöne adam ütkep biler. Muny özüň bilýär. Menem ütkep bilerim. Maňa bir mümkinçilik beräýdi. O näme mümkinçilik suna? Ütkejek bolsaň ol öz işiň. Maňa näme dahyly bar? Men ütkesem diňe sen üçin ütkeýän. Ýöne sen merwelara sawçylyga gidýäň. Eger sen geçen unutup maňa bir mümkinçilik berseň. Suna betet. Mundan artyk görleme. Bolan zat bolly. Men inni täze durmuşa başlaýan. Taňa maslahatym, tenem edil şoň ýalet. Men üçin näle, özüň üçin et. Mundan soň ikimiziň gelejegimiz bolmaz. Sen şoňa düşün. Ey Hudaýjam. Radylaşmaga giden dostsyň elde ulmy? Beýdiýsem biraz gödegrak görünýär, ýöne howa. Ýöne men onu bilip etmedim. Bilip eden bolsadyň. Melekda da eşdiýärmi? Murat daýym getmişini. Muňa terede, inni kimiz erkekler çygurlyş bilmersmi? Men dostumyň elinde gon bolsam, sen Melekdaýdam aýdardyň aşeýle dämi? Aýdardym. Ýöne senen tek çağa ahyrin. Sene Melekdaýda üçin çağa da. Efetcan, han gel oğlum. Yatar wagtyň boldy. Gön düşege geç. Hany bar? Bolýar Melekdaýda. Bolýar Melekdaýda. Bar. Giýjäňiz rahat bolsun. Giýjäň rahat bolsun balam. Allah rahatlyk bersin efebe. Taňry ýalkadyn Murat aga bel. Oğlum. Al, bu seninle dursun. Daqçak bolamızda özün çıkaray. Bolýar. Ýöne gitjek bolamyzda ýadyma sala görgün. Oyun-oyundan 2 gün alaýdymy? Hudaýyň onu radylaşman meseleleri bilen aljyraňlyga da wagt galanok. Ýadyndan çykaraýyp durun.
Ertirirak turmula. Abedinden jaý meselesinin gitmeli yerim var. Men turdarmyň. Oglum, evaqda näme pikir edýäň? Diýeli, mergu kiňi toý tutduňuz. Meselen menem oňa seretmäge ýagdaýym ýok. Siziň ýanyňyzda galmagyna arazy bolarmydyň? Bu pikir nereden kelläň öýli? Ýokla, ýöne mysal çynýän oglum. Ýanyňyzda galarmy ýa galmazmy? We elbetde galar eje. O çağa men göz goňjum ahyryn. Bu pikir nereden kelläň öýli? Men düşünemem. Sana da sorag berer ýaller. Seret, häzir esen çagraýdan hakyňdan çykar. Yok yok, çağırma gerek. Ödödüme sorum atım diýen. Ýöne menem adam ahyryn gyýdym. Bu ýagdaň näme alamaty gyýdym? Derdiň aýtjak dämi? Dinle, eger düşündirmeseň men Muratdan soraýaryn. Kakajan, şu arada gürleşmäli. Ýere bolýa. Hiç ta soramadygym bolsun. Bolýa. Onda başga da soraýyn. Diýeli birden seni bermäge razy boldum. Elbetde mysal getirýän. Ine onsoň hemme zat uğruna boldy da toý tutduňuz. Bärde ýaşardyňyz ýa-da melek hanymlarda. Bolly. Hiç ta sorajagym däl senden. Aýp borahry. Men mun Süraya daýdan ädip aýtsam gam. Nusxalyk ýigidimde gello. Göreli bu gedek başymyza näme geljekkä? Oglum. Gel Murat, gel oglum, gel ertirli gel. Edindim Süraya daýda. Näme boldy oglum aýtsana? Süraya daýda sizi mümkinmi? Aha, dursana. Sen näme bulaşdyrýan? Näçekde, näme bolsa eşdin? Aýt oglum. Öý satmak meselesi bilen ýerlen häkimlige bardym. Ýagdaýyň enen bu taýynyň ýerler näçe geçýär göräýin diýdim. Ýerden soň Onsoňy bu töwerekdäki döwlet şaýlaryny aýyrmaly diýen karar çykypdyr. Ýöne entek hiç kime aýtmandyrlar. Näçekde? Öňüm haýyrlysy bolsun. Ece, öý elden gitdi. Sen entegim haýyr gözleýär. Özüňki tutturman öý satan bolsak, hiç bolmany azawlyk pulumda bordy. Oglum, howlukmas bir zat diýme. Allahyň etjegi işini hiç kim bilýän näler. Elimizde köp pulun gelmänliginiň belki öz haýyrly ýeri bardyr. Abedin, Men öz günüme goý. Ol adam sen sebäpli hemme zat eşdi. Özüň ýadamadyňmy ha? Başmam sot bolmakdan ýok bol. halat etme. Hemme zat gowar. Bu näme boldy? O nerden çykdy? Sedat beýtme, bergin merer. Öýüň gitdi. Näde ödemekçi bolýan? Bu hekaýa uzağa çekdi. Diýmek pula ýok. Saňa da ýaşamak ýok. Eger şular bolmadyk bolsa, işiň görerdim. Giýjäň ýaryna çel wagtyň bar. Günüň ahyryna çel eşdiýämiň? Sen pul getirmeseň men kulum sowrardym. Ana gördüňmi gitdiler. Halat etme diýdim hemen. Elbetde muňam haýyrlysy bardyr. Abedin, o nire gitti?
Gir içeri. Ediyenin näme yere tap bol özüňe gel. Ey, Gönü gözüme teret. Henidem yadıma şamok mu? Ha? Yadıma şamok mu? Abedin, Murat, git bir yerden. Koşulma işime. Menen amansıp bardın. Amansıp bardın. ödüňi el al Abedin. Haýşeden aýryp bıçagy. Bolguzy zat üçin durmuşyň karalama. Ömrümü kararlı. Şu haramzada sebepli kararlı. Ömrümü kül ettin. Kül ettin ömrümü. Hayvan haramzada. Abedin, geceňi ýatly. Onu ağlatma hakyň barmy? Goý Hudaýyndan tapsyn. Oňa däl, saňa aýyp, geceňe aýyp. Taşlaşyp bıçagy. Adalatlymışy. Men gün meseret, mun gün meseret. Adalatmışy. Aýsana. Men her eden etmişimin öwünü ödedim. Bu waş bolsa ödemelläme? Ödülmeci kasap bolmaz. Hudaýa onanmayan bolsaň öldür. Onanýan bolsaň, onu görersiň. Her kim eden etmişiniň öwünü ödemelidir. Yine geler. Yine görersin, geler. Göre başına gidenni. Güney menni. Nezim armalar bulur yanlara. Hayvan haramzada. Dileget, Hudaýa söz beripdim. Yoksa seni elimden hiç kim alıp bilmezdi. Men muň üçin söz bermän. Dinleyen. Melek daýda, bu men Merwe. Menem saňa jaňa deýnip durdum. Ýagdaýlaň owmy? Ýaşy soranyňda sag bolum. Melek daýda, lukmanlar bilen gürleşdim. Biopsiýaň netijeleri ertirel bolýarmyş. Anyk wagtyny aýtmadylar. Belli bolansa maňa jaň ederler. Bolýa. Nädel garaşmaly bolsa? Bir ütgeşiklik bolsa habar ýetirerin. Eger bolmasa ertir akşam bizde görüşeriz. Nesip bolsa. Nesip bolsa gyzym. Nesip bolsa, bolýa, Allah kömek etsin gyzym. Jaň eden üçin sag bol. Sag bolun, janyňyz sag bolsun. Sen janyňam sag bolsun gyzym. Oğlum, muň bilen näme etjek bolýan? Elim golum bagly. Hedadyň meni öldürmegine garaşyp biljek gelje. Şoňa düşün. Öňkü çeken azaplanmady az gördüňmi? Näçe ýyllap ýatyp geleniň ýeterlik bolmadymy? Çağalykda miwel araban ogurlan günüňden beri näme üçin erwet adamlaryň ýüzüne düşýän? Ferhat Murata. Ençe ýyl mundan plurial beladan daşlaşdy. Häzirim daşdurmak basarýa. Olam köp günä etdi. Emma ahir aklyna aýlanna. Ece behter. Murat şoň ýanymdady. Biz şu miwel arawany dem aşa çykarýan Muratyň bilen bile gurladyk. Oň meni ýekeje tapawdy bilýärmi Ece? O ýamatyny ýamady. Men ýamap bilmedim. O tusakhana düşmedi, men düşdüm. Ölem ýekelikdi bol. Freyadayda. Men aýdyp bilmedim. Düşündirmedim. Freyadayda. Freyadayda. Han gel gel. Gel otur hani. Otur. Näme boldy? Bir ýeriňe agyrýarmy? Bir goladyňyzmy? Geçen ýyl ýüregi barýan. Iki damar dıkılıpdyr. Şoň açylmasy üçin operasiýa etmelidiler. Emma ihtiýaçlandyrmam ýok. Pulumam ýok. Ýeke şöý bardy. Bulam oglumyň hakydy.
Ona aytıp bilmedim. Kıynanmasın idim. Murat, ona hiç zat aytma oğlum. Endi bir yalgyslyk etmesin. Tutsuhanadan çıkan soň ejenden ödük hemme kişini ýigrenýän diýipdim. Hey ýygyňa teretdiňmi? Hemmeleden meter ejene diýan ýetirýär. Aýdýanyň näme? Sürýä daýda sarkow Abidin. Oň ýüregi agyrýar. Operasiýa edilmeli. O taň aýdyp bilmändir. Elbetde sen öýü satmazlygyň üçin. Hem öýsüz galmalygyň üçin edipdir muny. Gecemay, taýýarlansyn. Asalymdan pul tapyp geler. Hastahana gitçi. Utulor. Aýdoňa, operasiýa ediler. Pullar çıkar. Maňa pul gerek. O näme puly? Pul diýen saňa. Azawlyk däl, köp pul gerek. Ejem üçin. Ejem üçin, düşünýärmi? Ejem üçin. Tedad üçin. Näme bolsa çıkar. Yoksa seni aradan ayırarım. Abidin oğlum. Gürleme diyen. Diyenmet. Mende pul yok. Andı içen mende pul yok. Temmol. Temmol diyen. O yıgırıncı ağzımda andı içme. Bu öýümiň salgysy. Gece yarım olmaka pul elterdim. Eger canından elmejek bolsam tizirek getir. Yoksam janyny jahanneme ugradarym. Erkirdem, hiç da aýtjak tämi? Näme aýdaýyn oglum? Bolýa, Abidinge anny iki adam ugradaryn. Eger sedat barda anyk bir zat aýtsa taparsam, gydyklanarsam, ýöne hiç da aýtmasa galany özi bilýär. Bolýa Erkirdem, Allah razy bolsun. Sag bol seninem. Ha, ýoksa da bir sagatdan senem şu ýerde bol. Bolýarmy? Bolaryň Erkirdem aýtşyňy ýaly ederin. Terede bu ýigide ertir gül ýalygyda taýçylyga barjak bolýar. Bilýärmi? Emma o barada biraga sedem aýtmady. Ýerine sen bolsaň bütün onuň men hyzmatymda geçirerdiň. Şeýle dämi? Diýregden aýtjak dämi? Allah her zatyň gowsuny görýändir oglum. Mene görersiň, hemme zat gül ýal bolar nesip bolsa. Ayt habaryny. Bu gedek näme buluşturjak bolýar? Abidin. Polisiýa işgärleri taňa kömek etmek üçin geldiler. Haýşy diýen garşylyk görkezme. Zat barada näme bilýän bolsaň gurrun ber. Ýaşaýan ýerini sende näme isleýän bolsa aýt. Ayak çekin. Şu yara götürmeye ruhsatınız var mı? Yine bardağı buluşturdum oğlum. Sen niyetin pek. Özün biderek geri güneleme. Şüphesiz. Muňa bir haýry bardyr. Belki tutsak edilmedik bolsa ya da sedaton ya da o sedatın gahanna galar. Bolýa, Süreyya daýda. Barın öýe girim. Bizem gideli. Sedat bärik aýdyp bolmasy işler bolaýmasyn. Hany barın. Berekella gaty gowy eken. Ejem berdi. Oňa da ejesinden galypdyr. Allah can ýaxşy günne dakylmak nesip etsin. Amin. Men çay täzeleýin. Murat.
Ejen sırqawa dälir dägul. Yok, onu näme üçin diýdiňiz? Bilemek biraz ısgynsyz ýaly. Mene ünsem bermendirin. Ertir taýçylygy diýip belki şoň alda ne diýendir? Muny ýanyma alyp ertir dergäre berip arasaladayın. Näme boljagyny kim bilýär? Sırýadaýda inni näme bolarka? Ýerden polisiýa bölümleri ferkerde bilen gurulşýar. Aýdaral Abidini boşatdy. Soň bolsa öýe gitdi. O haramdadalar entegim azatlykda. Ýene de howlukmas karara gelýän. Dur bakaly. Allah işin soňuny näder? Akşamyň haýrynyň ertiriň seri. Haýyrlygyna haýyrly bolýyn, näme bolsa da yer bolýar da. Bu da kişi da aýtjak däl, bolýar haýyrlysy bolsun. Haýyrlymyş. Gördük ejemgem haýryny. Sen Murat, men ýakdyňla. Senin rady bolman. Hiç bolman. Hiç kim yok. Yoksa da kaçtım kapı korkak. Entege biraz vakti var. Ongi çeker olmaz. Şunu alla dukanı var kay. Gödel yerde oturup biraz dincim zalalı. Teyze öyümüzün şanı çeli. Men derew geler. Men näme pikirine diýenay? Haýt diýsem o çağa menden gorkar. Meniň o pulumy aldyrardy. Eger dikleşek bolsa, bir wagt çağlykda aqyaly. Düşünýän diline ulaşarys. Bu näme bolýar? Tuzak kurjak bolýarmy? Bu haramzady bir zada aýtjak bolýar. Şu ýeje şu iş çözmesem, başyma bela bolar. Agam, Geldim ayo. Ne bolýar? Geçen gedegin boy verdim. Yer näme boldy? Elini uk getirdiňiz. Özle bilen golluga gitmeli. Ondan geçtim. Bu gedek urusotu yarak bilen tutuldy. Üstesine öňüm jenaýete çekilen. Terkirde hiç kim goramak ýagdaýym ýok. Ýöne Abidin hakykatdanym günäsiz. Bir mümkinçilik berseňiz görersiňiz. Ol öz akylyna aýlanır. Resminamalary açyk dursun. Eger bir ýangyşlyk etse, söz berýän öz ellenmele getirip tapşyrar. Maňa seretmeň serkerdem. Muratyň süýräp getiren üçin şu ýerde oturyn. Göý berseňiz elbetde saat bolaryn. Göý bermeseňiz hem janyňyz sag bolsun. Oňam bir haýry bardyr da. Bäsireye daýdy ýöne gaýtyladyň durduňla. Mene serkerdämi onu çok bolýar. Sen näme diýen? Yer bolýar. Göý bererin. Ýöne bilip goý. Sen üçin näl? Şu pek göwnli en üçin. Eger kizjik bir ýalňyşlyk edäýse, ýa-da bir waka goşulsa, Seret, ýeki Abidin näl, senem tutsak eder. Awşak meselen hiç kömegi degmez. Bolýar serkerdäm.
Ağırmaya vurayım. Näme yıkacak bolýaňyzmy? Yok. Yıkılmak meselesi yatırılı. Häkirindekiler başa örkütmeýärdiler. Yoksa da siz nereden eşitdiňiz yıkılmak meselesini? Ýene de senki dogry bolup çykdy. İşiniz şowly boldy. Sağ olun. Siz kapyny gulplamanydyňyz. Uluplapdım ýöne. Ece sen berde garaş. Balam ferazat bola görü. Lukman, biyapsiýaň netijeleri geldimi? Yok entek canım. Ýöne geç bolsa da şuň bellisi bolar. Biraz salym sabr et. Yoksa da sırkow sen nämeň? Näseňem ýeke galarsyň sen. Hawa. Her işin öz haýry bar eken. Şeýle dämi? Ente amanaň zokmy. Sürüýä daýda. Şu wagta çelin sabır edip gelipdim. Bir näçe oýun etsegem sen tetiň çykarmadym. Ýüzümde tanqidlawym bilerdim. Bir de bu işler geň görnýär. Hawa, indi düşünjek bolýar. Ýene me uğraşmaly bolardyň. Görleşip bilersmi? Dostum, bilýär, sen maňa gaharyň gelýändir. Köp işde sen bağımlı. Yer bolýar, şu wagt başlamagyň islämi. Ýöne ejeň saglygyna teretmegiň gerek. Ondan mundan çöplüjek pullaň ejeň operasiýasyna ýetmez. Ine al şunu. Bu ýerde bir haýyrly iş üçin olanjakdym. Ýöne ejeň operasiýa edilmese işi kıyın var. Ne? Olumsuzlyk edip durmada al şunu. Biz köýüne dost ahyry. Yok. Biz häzirim dostlar. Alat etme. Operasiýa üçin halal pul tapmasam ilki bilen sen apyň kakar. Bolýanna. Ýöne sen meni bagyşlarmyň? Şunça wagtlap o ýalňyşyňy özüňe ýük edipdim. Dost ýeňiň dostunyň küne şärik bolar. Bagşladym. Näme bilen bar bolsa ählisin bagşladym. Ýekeje minut tawapyl edim. Çakmaňyzy ulanyp bilermi? Biyapsiýaň netijesi belli bolsa maňa jaň ettin bolýarmy? Akşama taýýar bolar diýdiler. Bolýa jorajan, kaýyk etme. Bar gitde taýýarlyk gör, bugün ütköşük gün. Sen bolsa ýeniden berdi. Bolýa görüşýänçek. Han taklan tala Merwe hanım. Gelin bolup gitýäň bol men bilen daha hoşlaşaň ogam. Düşünmedim. Gürleşmegimiz gerek. Gel şo ýerde oturaly. Häzir wagty däl. Men keypim ýok, öýe gitmeli gaty görme. Men diňlemeseň sen hiç ýere gitmersiň. Men ol adamyň agyr günlerine ýanynadım. Jepasyny men çekip keypini saňa çekdirmen. Ýa-ha öz aklyň aýlanyp bu işden el çekirdiň.
Yoksa da soňuna çenli meň bilen çekeleşerdiň. Muradam, senem, o hormatly Melek hanyma menden dynandyryny öýtmäň. Düşündiňmi? Özüm üçin garşylyk görkezjek däl. Ýöne Muradam, Melek daýda da her kişiden dynyp biler. Çünkü ynanýan adam her kime mahsus hormaty goýup biler. Çekeleşek bolsaň sen saklajak däl. Ýöne meni bagyşla. Men Murad elalmak däl, diňe oňa mahsus bolmaňa çalışýan. Allah jan her ýerde Murad ýaly eden ýalňyşlyklaryny düzeltme kuwatyny bersin. Amin. Melek daýda nähil görnýän? Hany dur göreýin. Vay, gatawadan molupsyň. Murat daýyň seni gataw görýänini bilýärmi oglum? Bilýän Melek daýda. Meni mongo görýän. Dinle oglum. Eger maňa bir zatlar bolaýsa, ikiňiz biri-biriňize tapşyrýan bolýarmy? Ece, tawşulugy diýse oşa däle. Gaty ulaltma, köşeşdeni. Aramyzda akly ýerine ýekeden mara. Menem bar. Bolýa. Ýörüň han çykalyň. Ýörüň. Boluňan giýçe galýar. Al şunu. Yer nähili? Öräne odan. Ola gatmerwe. İyi şeşigim çıkarmadım, gowum gaýy diýen. Murat men şöleşikde görse, sen dilemäge güýç kuwaty etmedi. Qaqa betesene. Allah canlarım bu işe terede. Qyydym, maňa tawçylyk öýlerim ýa-da saňa. Alad etmele men bolýan, saňa näme bolýar? Aýdyp bilemok Qaqajan, haýş edýän soruny. Nesip bolsa şu güýje haýyrly jogap alar. Aslında ha men geçen ýere geljekdim. Emma tawşyrylan öýüşlenmedi. Nesip bolsa ulalsam, özüm üçin güýç soramagy gitmeli bolanyna hiç işim bolmaz. Ýogsam öýüş sebäpli tawşylyk gitmesem aýyp bolar. Murat daýym men ýerime sorar bolýan, ýöne oňam iş çykmagy mümkin. Öýde kötüň urgarsadiňiz, şeýle bir razylaşmaly adamlar kän bolýan. Wek, näme diýäň o? Aýagyma agyrtdyň. Qyydym, otur. Aýyp bor, mehmanlar bara. Deme jyňyrda bersin. Bir minut Qaqajan öğrenmäji. Menden öýkölemäň bolýan, bu neden tawşylykdyny akyl ýetirip bilemok. Biziň wagtlamyz bu işler beýle däl ahyryn, obraýmyzsa. Gowy çykypdyr. Kim gowy çykypdyr? Hudaýa şükür. Şükür edýän Allah. Ey Allah can, nämeler bolýar bu ýerde? Bilýäňiz bar bolsa maňa daýda berýär. Ýene bir iş çykmaka gowdy özüm soraýlar. Basymrak şu iş çözdürýärmiz her kirdem. Uzun gepin gysgaty Allahyň emri bilen peýgamberiň razylygy bilen men tede gaýyny bilermi?